Salamat Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň şuňky sanyna. Türkmenistanyň prezidenti Ýaponiýada Türkmenistanyň milli gününe gatnaşdy. Türkmenistanyň maşgala işleri boýunça ýürüte gazy wezipesi girdilýär. Türkmenistanyň elektron viza bermek bilen bagly täze gadalar kanuny girdilýär. Türkmenistanyň senagat ähmiýetli täze TV gazy alındy. Yaponiýada saparda bolýan hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow şu güni eri bilen Osaka şäherine geçirilýän Expo 2025 bütün dünýä sergisiniň çägine gurulan Türkmenistanyň milli gününe gatnaşdy. Mälim bolýarly Türkmenistan bu eri gözden geçirilişe gatnaşýan 160 gola ýurdun arasynda öz milli gününi ilkinjileriň hataryna geçirmek hormatyna eýe boldy. Bu barada Türkmenistan gazeti habar berýär. Bütün dünýä Expo sergileriniň 174 ýyllyk taryhynyň dowamyna Yaponiýa indi 3-nji gezek şeýle awraýly gözden geçirilişin geçirilýän ýerine urildi. Expo 2025 geçirmek üçin saýlanyp alynan Osaka şäherine bolsa ol 2-nji gezek gurulýar. Ozaly bu ýerde 1970-nji ýylda Aziýa iqliminde ilkinji Expo geçirilip, ol 20-nji asyrda iň köp adamyň baryp gören gözden geçiriliş hökümine taryha girdi. Bu gezekki bütün dünýä Expo sergisini geçirmek üçin Osakadan uzakda bolmadyk ýerde ýürüte emeli ada hem döredilip, onuň ýümeşi ady arzular adasy diýmek anladýar. Yeri gelene belesek, hormatly prezidentimizin kararyna laýyklykda Expo 2025 bütün dünýä sergisini Türkmenistanyň milli pavilyonyny gurmak, belli hojalyk jemgyýetini ananyldy. Taslamanyň arkitekturasy öz oşly mana eýe bolup, binanyň üç burç görnüşli guruluşy öňe hereket etmegi, ýaşaýyşyň dowamatlygyny täzelenşi alamatlandyrýar. Pavilyonyň gümmez şekilli bölegi türkmen halkynyň diýip desturlaryndan we milli gymmatlyklarynyň haly nagyşlaryndan ilham alynıp döredilipdir. Onuň daşky keşi Garagum sehrasynyň tebiği görnüşleri bilen saýlaşýar. Millilik bilen dogry waplygyň öz oşly saýlaşygyny emele getirip, geçmişiň, şu günüň hem geljegiň aýrylmaz baglanşygyny açyp görkezmek filosofiýasyny özüne jemleýän türkmen pavilyony, entek resmi taýdan öz işine başlamak gaçylarda aýratyn gyzyklanma döretdi. Türkmenistanyň Osakada geçirilýän giň gerimli gözden geçirilişe gatnaşmagynyň esasy maksady öz ygtyýarly ösüş ýyllaryna dürli ugurlarda gazanlan üstünlükler dünýä ýaymakdan, daşar ýurtlar bilen sowda-ykdysady gatnaşyklar giňeltmekden, öňürilýän haritlaryň eksportyny artdyrmakdan ibaretdir. Türkmenistanyň meclisiniň 7-nji çağrılışynyň 8-nji masagadyna kaziýet hakyna Türkmenistanyň kanunynyň täze beýanynyň taslamasy deputatlaryň garamagyna hödürlenýär. Kaziýet kanunçylygynyň döwrüň talaplaryna laýyklykda kämilleşdirilmegi bilen baglykda çoň pikirlenip bilýän giň düşünjeli, zerur huner endiklerine eýe bolan ýokary derejeli hunermenler taýýarlamak möhüm wezipeleriň biri bolup durýar. Şundan ugralanyp bu urda kämil hunermenler taýýarlamak ýurdumyzyň kaziýet ulgamyny özgertmek esasy urlarynyň hatarynadyr. Sebäbi gazylaryň wezipe ygtyýarlyklaryny jogapkärli ýerine ýetirmeginiň netijeligi köp wagtda işgärleriň hüner derejesine bagly bolup durýar. Taslamada maşgala işleri boýunça gazylar atly täze bölüm goşmak gözüňe tutulýar. Maşgalanyň eneligiň atalygyň we çağalyň döwlet goragynyň üpjün edilmegine adyl gaziýetliň ähmiýetini ýokarlandyrmak, maşgala işleri boýunça adyl gaziýetliň we gaziýet önümçiligiň ýokary hüner ustadlygy şertlerini amala aşyrylmagyny gazanmak we maşgalanyň jewsliginiň kepilliklerini berkitmek maksady bilen gaziýetleriň gazylarynyň umumy sanynyň çägini etraf hukukly şäher gaziýetlerine maşgala işleri boýunça gazynyň wezipesini Türkmenistanyň ýokary gaziýetiniň welayet hukukly we döwlet ähmiýetli şäher gaziýetleriniň guruluş düzümine maşgala işleri boýunça gaziýet kollegiýalaryny girdmek gözüňe tutulýar. Şeýle hem taslamada maşgala işleri boýunça gazy wezipesiniň girdilmeginiň şertleri, gazynyň borçlary we ygtyýarlyklary oňyn bolmadyk ýagdaýynda wezipeleriniň ýerine ýetirilmeginiň tertibi, maşgala işleri boýunça gazy wezipesine dalaşgärlige bildirilýän talaplary, gaziýetleriň prezidiumynyň döredilmeginiň tertibi, gazylaryň we gaziýet edaralarynyň işgärleriniň zähmet hemde durmuş goraglygynyň kepillikleriniň ýokarlandyrylmagy, adyl gaziýetliň nişanlary, gaziýetleriň işiniň maliýeleşdirilmegi, kömekçi hojalyk üçin bölünip berilen ýerlerde hojalyk işleriniň amala aşyrylmagy netijesinde alınan girdejileriň belinen tertipde peýdalanmagy bilen bagly kadalary kesgitlemek gözüňe tutulýar. Meclisiň 7-nji çağrılışynyň nowatdaky masagadynyň garamagyna hödürlenen kanunlaryň taslamalary bir agazdan gollanyldy we kabul edildi.
Türkmenistanyň mejlisiniň 7-nji çağrylşynyň 8-nji masagadyna migrasiýa hakyna Türkmenistanyň kanunyny goşmaçylar boýut götmeler girizmek hakyna Türkmenistanyň kanunynyň tassamasy aranyp maslahatlaşyldy. Migrasiýa hakyna Türkmenistanyň kanuny Türkmenistanyň konstitusiýasyna, halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kaydalaryna laýyklykda Türkmenistany migrasiýa çygyrynaky gatnaşyklary düzgünleşdirýär hemde ýurdumyzyň döwlet edaralarynyň ygtyýarlyklaryny kesgitleýär. Ykdysadyýetiň durly ulgamlaryna maglumat tehnologiýalaryny işçiň ornaşdyrmak, maglumat tehnologiýalarynyň howpsuz düzümlerini döretmek, sany hyzmatlaryň sanyny artdyrmak ýurdumyzyň milli maksatnamalaryna ileri tutulýan wezipeleriň hataryndadyr. Şonlukda Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugyny maglumatlary hasaba almak, gaýtadan işlemek we saklamak üçin maglumat ulgamlary döredilýär hemde olar ýygyderli döwrüwaplaşdyrylýar. Şunuň bilen baglykda kanun tassamasyna daşar ýurt raýatlaryna raýatlygy bolmadyk adamlara Türkmenistana gelmäge, onuň çäklerine bolmagy we Türkmenistanyň gitmäge, şeýlehem Türkmenistanyň çäginden üst aşyr geçmäge ruhsat berýän Türkmenistanyň ygtyýarly döwlet edaralary tarapyndan maglumatlar ulgamlary resmileşdirilýän elektron resminama, elektron wiza bermek bilen bagly kadalar goşulýar. Mejlisiň 7-nji çağrylşynyň nowatdaky masagadynyň garamagyna hödürlenen kanunlaryň taslamalary bir agazdan golanyly we kabul edildi. Galkynyş Gaz kenindäki 285 belgili ulanyş goýusyny 4452 metr çunlukda birow işler üstünlükli geçirilip netijede yer astyndaky 4412-4136 metr aralyklarda gatlaklarda çykymy bir gece gündüzde 2 milyon kub metr bolan täze tebiği gaz akymynyň alınmagy şatlykly pursatlaryň üstüne ýetirdi. Munyň özü tebiği gazyň gorlary boýunça dünýädäki öňdäki ornlaryň birini eýleýän Türkmenistanyň halkara giňişligini kuwatly energetika döwlet hökümine derejesini tasdiklaýar. Şunuň bilen baglykda ýurdumyzyň uglawadaro serişde binýadyny we ony netijeli ulanmak mümkinçiliklerini nazara almak bilen ýangyç energetika toplumyny ösdürmek boýunça ygtybarly strategiýa durmuşa geçirilýär. Bu bolsa uglawadaro serişdeleriniň gazalyp alynýan möçberlerini artdyrmagy, energiýa serişdeleriniň eksportyny köp uğurly esasy ösdürmäge, ýurdumyzyň serişdelerini halkara bazarlara iýermek ygtybarly we durnukly ulgamlaryny döretmäge giň mümkinçilik berýär. Şunda pudogy häzirki zamanyň ösen tejribesini we sany ulgam ornaşdyrmak, ýokary hünärli işgärler taýýarlamak meselelerini zerur ünsürlýär. Şeýlelikde ýurdumyzyň ýangyç energetika toplumynyň ähli düzümleriniň madden janyň binýadynyň berkidilmegi netijesini bu ugurda alınıp barlayan işleriň Galkynyş Gaz keniniň 285 belgili ulanyş goýusyny degişli çuňluklardan tebiği gazyň akymynyň alınıp başlanmagy, pudogyň sadlaşykly ösüşine gönükdirilen strategiýanyň aýdyň netijesidir. Bir gece gündüzüň dowamynda 2 milyon kub metr çykymy bolan goýunyň önümçilik mukdaryny ýokarlandyrmak ugrunda zerur tagallalar edilýär. Bu bolsa ýurdumyzyň çäklerine bary bolan kenleriň işiniň häzirki döwrüň talabyna laýyk derejede alınıp barlýanlygyny görkezýär. Ine mehribanmış doktor, Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan ibaret. Gepleşigimiziň ilk sanynda görüşýänçek, hoşta bolun.